Dereceli sanlara değişliğin soňky bellek geçecek zadım dengleme ýagdaýy. Haçan da esaslar deň bolsa we şular bir-birine deň bolan ýagdaýynda onda derecelerim deň diýen manyga gelýär. Mysala seredeli 2 derejesine x ýazadım 16. Indi men bu x'in bahasyny tapmak üçin näme etmeli? Ketmeli zadım. Esaslar meňdeş bolmaly diýipdik. Onda esaslar meňdeş etmeli. Onda men 16'ni 2'nin derejesinde bir zat diýip ýazmaly bolýan. 2 derejesine x deňdir 16 diýenim 2'nin 4. derecesi. Yani 2'nin 4 gezek özüne köpeldiğimde 16 bolýar. Onda esaslar meňdeş. Men berden hem diýipdim, esas meňdeş bolsa onda ýokary meňdeş bolmaly diýipdik. Onda x diýen zadım 4 diýdim. Indiki mysala seredeli. 3 derejesine x goşmak bir deňdir 81. Esasım 3. Onda men 81'im 3'ün derecesi şeklinde ýazjak bolmaly. Onu göreli x goşmak bir deňdir. 3'ün näçinji derecesi 81 bolup bular? 3 3'ün 9, 3 9'un 20'de 3 20'den 81 diýmek. 3'ün 4. derecesi 81'e deň. Indi ýanky diýişim ýaly esaslar meňdeş, onu ýokarsa meňdeş bolmaly. X goşmak 1 diýen zadım 4 bolmaly. Onda x'im näçe bolýar? Bir beýlek atan ýagdaýymda aýyrmak bolup geçýän üçin x'im 3 bolýar. Indiki misalymyz seretýäs bolyn. Esaslar meňdeş. Ýöne dereceler ütköşük. Ve dereceler ütköşük bolan ýagdaýda biz näme etýärdik? Diňe meňdeş aýyrmak goşmak işlerimizde diňe meňdeş dereceler skopkaň daşyna alyp öňündäki koeffisientler bilen işleşýärdik. Tebe bäri aýyrmak goşmak bar. Onu men edip biljek zadym şu ýerde 2'nin derejesine x goşmak 3'ü öňkü geçen formulalarymdan birini ulanyp 2 derejesine x köpürtme 2 derejesine 3 diýip ýazmak. Esaslar meňdeş bolanda men ýokarysyny goşup ýazýardym. Indi şoň tersine ulandım. Goşup ýazylan zady men aýryp arasyna köpürtmek goýup ýazdym. Ve ýanky şu wagt içine gelen formulalarymyzyň ählisini iki taraplaýyna ulanyp bilýäs. Islan wagtymyz bu şekilde ýazyp bilýäs. Islan wagtymyz bu şekilde ýazyp bilýäs. Mundan muňa ýa-da mundan muňa öwürmek bize bagly, ýagdaýa bagly. Dowam etýäs. 2 derejesinde x köpürtme 2 derejesinde 2 aýyrmak 2 derejesinde x köpürtmek 2 derejesinde 1 aýyrmak 2 derejesinde x deňdir 144. Indi seretden meňdeş köpeldijilemmi 2 derejesine x 2 derejesine x hemmesinde bar. Onu men onu ýaýyndaşyna alýan. Ýaýyndaşyna alan ýagdaýymda näme galýar? 2'nin 3. derecesi goşmak. Berden 2'nin x'ini alsam 2'nin 2. derecesi galýar. Aýyrmak. Berden alsam 2'nin 1'i aýyrmak. Berden alsam 1 galýar. Deňdir 144. Indi hasaplaly 2'nin x'inji derecesi içine hasaplan ýagdaýymda 2'nin 3. derecesi 8 goşmak 2'nin 2. derecesi 4 aýyrmak 2 aýyrmak 1 deňdir 144. Indi şu ýersin hasaplasak 8 bilen 4'ü goşsak 12 12'den 2'ni aýyrsak 10 10'uny 1 aýyrsak 9. Demek şu ýersi 9. Onda 2 derejesinde x köpeltmek 9 deňdir 144. Dowam etýäs. Indi şu ýerdäki 2 derejesine x tapmak üçin biziň ilkinji etme zadymyz şu bölegi 2 goýup 9 aňryk geçirmek. 2 derejesine x deňdir 144. Köpeltmek bolan üçin beýlek ters bolup geçýär bölmek 9. 2 derejesine x deňdir 144'ü 9'a bölen ýagdaýymda 14'ün içinde 1 gezek 9'a 54'ün içinde 6 gezek var. Indi başdaki ýagdaýymyza geldik. 16 diýen zadymyzy biz 2'nin 4. derecesi diýip ýazyp bilýäs. Indi seretýäs bolan esaslar meňdeş. Onda x diýen zadym 4 deň. Dereceli sanlara degişli, düşündüren temalar bilen baglanşykly bir näçe mysallary
Instagram hesabımda men koydum. Eger özüňiz barlap görmek isleýän bolsaňyz, bärde de şol soraklaryň içinden iň kynrakdyr diýendem saýlap düşündirmekçi. Eger beýleki mysallarda da soraw ýüze çyksa sorap bilersiňiz. Onu başlaýyn. Ene birinji misalda köpeltmek hasylym, köpeltmek hasylymda eger formulamyz ýadyňyza düşýän bolsa, näme etýärdik? Ilki esaslaryny seretýärdik. Esaslary deň bolsa, onda men diňe ýokarsyny goşup misalymy işläp bilýärdim. Onda şu ýerden deňdir. Esasym emmes meňdeş, o ýerde hiç bir mesele ýok. Onu 4'ün derejesinde 2x goşmak -3 goşmak 4x. Bunun ýaýyň içinde ýazaly goşmak 1. Ýaýyň içinde ýazmadyk ýagdaýyňyzda eger öňünde minus alamaty bolsa, size kynçylyk döredip biler. Onu 4'ün derejesinde endi ýaýlamyz açaly hasaplamak üçin 2x minus plus bir ýerde gelse minus bolýardy. Bu 3x. Minus 3x goşmak 4x goşmak 1 deňdir. 4'ün derejesinde 2x'ten 3x'i aýyrsak, uly sany matrisatyl bolan üçin minus x galy. Minus x plus 4x, o da uly sany pozitiv bolan üçin plus 3x bolýar. Demek 4'ün derejesinde plus 3x goşmak 1 meniň jogabym bolýar. Indiki misal, birinji misalyň Q soragy. Bärde mende hem köpeltmek we hem goşmak bar. Onda ilk men köpeltmege görä derejelerde bir hasaplama geçirip ondan soň seretmeli bolan goşmak üçin. Köpeltmek üçin näme etýärdim? Derejeler goşýardym. Sebäbi esaslarym hemmesi meňdeş. Onda gelen goşuly 2'nin derejesinde 3a aýyrmak b goşmak 2b aýyrmak a goşmak 2'nin derejesinde a aýyrmak b goşmak a goşmak 2b deňdir. Indi şu ýerden a'lary we b'leri aýry-aýry hasaplaýan 3a aýyrmak a diýenim. 3a'dan bir a'ny aýyrsak 2a galy. B nähili ýagdaýdadyr. 2b aýyrmak b var. Onda 2b'den b'ni aýyrsagam 1b galy. Olam pozitiv. Onda goşmak b. Goşmak 2'nin derejesinde indi a iki sany a var. 2b aýyrmak b'de goşmak b bolup galýar. Ona deňdir. Teret ýasyny x hem şowurdat. Edil meselem x goşmak x'in 2x bolýaly. Bu da 2 sanyk 2 derejesinde 2a goşmak b bolýar. Onda men gön 2 köpeltmek 2 derejesinde 2a goşmak b diýip ýazyp bilen. Indi seretýän ýene-de bir ädim men öňe gidip bilen. Sebäbi 2'nin derejesinde hiç şart ýok diýmek 1 diýmek bolýar. Onda netije hökmünde men näme diýip ýazyp bilen? Netijeni şu ýerden ýazaýyn. 2'nin derejesinde 2a goşmak b goşmak 1 bolýar. Indiki misalymyzda seredeli. Indiki misalymyzda etjek zat meni de şu zat ilki ýokarysynda hasaplama geçirip aşağı hasaplama geçirip bilen. Ýokarda hasaplama geçirjek bolsam men vermeli zadym. Derejeler esaslary meňdeşligi, ona esaslar meňdeşligi hiç bir mesele ýok. Ona 4'ün derejesinde x goşmak 2. Aşağıda da 2 usul var. 2'nin ikinci derejesinde 4 diýip gön hemmesini 4 edip işlemek ýa-da şu ýerdäki 4'ü 2'nin derejesinde 2 diýip soň hasaplap işlemek. Haýsy hasaplaýanysy edip bileriz. Men 4'ü esas hökmünde almakçy. Şu ýerde 2'nin kvadraty men ýaýyň içinde ýazan ýagdaýymda 4'ün derejesinde x goşmak 1 bolýar. Sebäbi şunu ýaýda ýazsam 2'nin ikinji derejesi 4 bolýar. Deňdir. Ne esaslarym meňdeş we bölmek alamaty bar. Bölmekde de ýokardakydan aşağıdakyň derejesini aýyrýardym. 2x goşmak x'im 2x bolýar. Goşmak 2 aýyrmak aşağıdaky x goşmak 1. Deňdir. 4'ün derejesinde 2x goşmak 2 aýyrmak şu aýyrmak ýaýyň içindäki hemme zat täsir etdi. Onu aýyrmak x aýyrmak 1. Netijem näme bolýar? 4'ün derejesinde 2x'ten 1x aýyrsam x, 2'den 1 aýyrsamam 1 bolup galýar plus 1. Demek jogap 4'ün derejesinde x goşmak 1. Indiki misalymyz bärde
esaslar mende şunu goşmak ayırmak meselesi var. Onda näme deli? Şu yerde ýaýyň için näýin daşyna şunu alan ýagdaýymda ýa-da gönü şu ýerde näme hasaplanyrsam 1 2x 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 bar. Onu men isleseňiz 2'nin 2x'i ýaýyň içinde 1 goşmak 1 diýip ýazsaňyz bolýar ýa-da men elimde jem 2 sany 2'nin 2x-nji derejesi bar diýip alsaňyz bolýar. Şu urada aşağıda diýerini ýetiren näçe sany 2'nin x'i bar? 2 sany 2'nin x-nji derecesi bar. Indi droplar gysgaltmakda ýadyňyza düşen bolsa, men de sanlar gysgaltyp bilýärdim. Onda 2 bilen 2 bir-birini gysgaltjan bolsa, näme galy? 2'nin derejesinde 2x. Şeýle ýazaly 2'nin derejesinde 2x, 2'nin derejesinde x galy. Esaslar meňdeş. Onda men göne 2x'tan x aýryp bilýän. Demek jogabym 2'nin derejesinde x bolýar. Indi düşündirjek misalym 4-nji misalyň D soragy. D soragda edip biljek zadym. Denglemeni çözmek üçin näme diýdik biz? Esaslar meňdeş bolsa, dengligiň iki tarapyndaky esaslar meňdeş bolsa, onda derejelerim deň bolmaly diýip ýöne berdi. Esaslarym deňdäl, derejelerim deňdäl. Onda ilki etjek zadym esaslary denglemek. Esasları denglemek üçin men şu onluk droby ady drop şeklinde ýazyp bilýän. Onda 2'nin derejesinde x diýen zadym deňdir 1000'den 125. Indi men şunday gysgaldan ýagdaýym x'em meselem 25'e bölünýär diýip alsak. Ýokardaky sanym 25'e bölünýär ýagdaýymda 5, aşagdaky sanym 25'e bölünýär ýagdaýymda näçe bolýar? 40 bolýar. Indi seretýän bolan bu ýene gysgaly x'em 5'e bölünýär. Onda 5'e 5'e bölsem 1, 40'y 5'e bölsem 8. Indi seretýän bolan 8 2'nin 3-nji derejesi. Onda şeýle ýazsam 2'nin x'i deňdir 1/62 2'nin 3-nji derecesi. Indi berde drop şeklinde men şu ýerdäki 2'nin 3'ünü ýokary çykarmak üçin näme etdim? Eger ýadyňyza düşýän bolsa, derejeniň minusyny ýok etmek üçin men ýer çalyşýardym. Eger minus goýmak isledim, onda ýene-de rasional sanlardaky sanalgy bilen maýdalawjyň ýerini çalyşýan. Onda men şu näme diýip ýazyp bilen 2'nin derejesinde -3 gatnaşan 1 gatnaşan 1 kendi ütgetmeýän üçin ýazmak okmanda. Onu 2'nin x'i diýen sanım 2'nin -3'üne deň. Indi esaslary meňdeş. Diýmek x diýenim onu -3'e deň bolmaly bolýar. Indiki misalym şu 4-nji berilen 4-nji misalyň f soragy. F soragda etmeli zadym ýene-de esaslar meňdeşler. Esas meňdeş bolsa men ädim edip bilemok. Onda esaslary näme deňläp bileriz? 4, 8 we 1 hemmesiniň esasyny men 2'nin derejesine ýazyp bilýän sebäbi bu 2'nin 2-nji derejesi, 2'nin 3-nji derejesi, muna 2'nin 0-njy derejesi diýsem, esaslar meňdeş edip bilýän. Onu 2'nin x'i daşyna 6 aýyrmak 3x köpeltmek 2'nin 3'ü ýaýyň daşynda 7x aýyrmak 14 deňdir 2'nin 0-njy derejesi. Islendik sanyň 0-njy derejesi 1 bolýan üçin şu ýerdäki 1 ýerine men 2'nin 0-njy derejesi ýazdym. Onda esaslar meňdeş. Onda diýjek bolan zadym köpeltmege göre ýokarlar men goşmaly bolýan. Eger ýaýlar açyp goşan ýagdaýymda netijem 0 bolmaly bolýar. Onda şu ýaý ilki açaly 2'nin derejesinde 12 aýyrmak 6x köpeltmek 2'nin derejesinde 21x aýyrmak 3/4 42 deňdir 2'nin 0-njy derejesi. Onda şu ýokardaky derejelerin jemi 0 deň boljak bolsa 21x minus 6x näçe bolýar? 21'den 6'yny aýyran ýagdaýymyzda 15x bolýar. Minus 42 plus 12. Yani minus 42 minusumuz uly bolan üçin minusyny goýýan 42'den 12'ni aýyrsak 30 bolýar. Deňdir 0. Indi 30'y bäri geçiren ýagdaýymda 15x diýenim 30 boljak bolsa x diýenimim 2 deň bolmaly bolýar. 30'y 15'e bölen ýagdaýymyzda. Indiki soragymyz 5-nji misalyň f soragy. F soragda goşmak amalyny ýerine ýetirmeli. Goşmakda eger dereje esaslary ilki okman meňdeş bolmaly. Derejeleriň meňdeş bolanyndan soň meňdeşlerini men ýaýyň daşyna çykarýardym eger ýadyňyza düşýän bolsa. Onda ilki meňdeşleri bir aýryp çykaly. 5'in 6-njy derejesi
ayırmak. Men şu 5'in 7'sini 5'in 6. derecesi köpürtmek 5 dip yazgan. 5'in 1. derecesi dip düşünüp bilersiniz. Goşmak 5'in 6. derecesi köpürtmek 5'in 4. derecesi. Sebäbi köpürtmek bolýan goşan ýagdaýynda 5'in 10. derecesi gelip çykýar. Aşağıda 5'in 9'u, 5'in 6'sı, 5'in 5'i var. Onda ýene-de hemmesini iň kiçiğinin görünüşinden ýazmaly bolan. Edil şu ýerde iň kiçiğin görünüşinde ýazışmaly. 5'in 5. derecesi köpürtmek 5'in 4. derecesi 9 üçin bu. Sebäbi jemi 9 bolýar. Ayırmak 5'in 5. derecesi köpürtmek 5'in 1. derecesi jemi 6 bolýar. Goşmagam 5'in 5. derecesi. Indi meňdeşleri men ýaýyndaşyna çykaran ýagdaýymda näme bolýar? Hemmesinde 5'in 6. derecesi var. 5'in 6. derecesini ýaýyndaşyna çykardym. Bärden çykaramda işlep kalmaýan üçin köpürtmek bir dip düşünsek bir ayırmak. Bärden ayırsam ýerinde 5 kaldy. Bärden 5'in 6'syny ýaýyndaşyna çykarsam 5'in 4. derecesi galýar. Indi aşağıda 5'in 5. derecesi hemmesinde var. Onda 5'in 5. derecesini ýaýyndaşyna çykaran ýagdaýymda ýaýyň içinde näme galýar? 5'in 5. derecesi çıktı. 5'in 4. derecesi galýar. Ayırmak 5'in 5. derecesi çıksa 5 galýar. Ayırmak 5. Bunu ayıran ýagdaýymyzda goşmak 1 galýar. Indi serestek aslında ýaýyň içi şo urgat. Plus 5'in 4. derecesi var, minus 5 var, plus 1 var. Demek bular bir-birini gysgaltýar. Netijem näme bolýar? 5'in 6. derecesi gatnaşan 5'in 5. derecesi. Esaslar meňdeş bolan üçin ýokardan aşagyň derejesini ayırsam 5'in 1. derecesi galýar. O da demek 5 bolýar. Bundan soňky mysalym şu 5-nji soragyň 5-nji mysalyň H soragy seredeli edil şu ýerde nähiliň kiçiğini alyp gapdalyndakylar köpürtmek edip ýazanysam bu ýerde de şu bir amal ýerine ýetirýän. 3'ün 3m derecesi, 3'ün 2m derecesi. Onda şu ýerde bir m artykmaç. Onda men şonu aýratyn ýazýan 3'ün 2m'i köpürtmek 3'ün m'i. Köpürtmek bolýan goşan ýagdaýynda 3'ün 3m'i gelip çykýar. Goşmak 3'ün 2m'i. Aşağıda da şeýle bir meňdeşlik var. M 2m. Bir m şu ýerde artykmaç dur. Onda 3'ün m'i goşmak 3'ün m'i köpürtmek 3'ün m'i diýip ýazsam jemi 3'ün 2m'i bolup durýar. Onda meňdeşler ýaýyndaşyna çykaran ýagdaýymda 3'ün 2m'i meňdeş 3'ün 2m'i ýaýyn içinde näme galýar? 3'ün m'i goşmak bärden özüne alan ýagdaýymda 1 galýar. Aşağıda meňdeşler 3'ün m'i. Onda 3'ün m'ini çykaran ýagdaýymda bärde 1 galýar. Goşmak bärde 1'ini çykarsam beýlekisi galýar. Deňdir. Seretken ýene şo urgat. Onda bularyň bir-birini gysgaltýar. Ýa-da näme galýar? 3'ün 2m'i aşağıda da 3'ün m'i galýar. Demek men näme etýän esaslar meňdeş bolan üçin bölmekde ýokardakydan aşağıdakyny ayırýan. Jogabym 2m'den 1m ayıran ýagdaýymda 1m galýar. Derejeli sanlar değişil düşündürjeklerim şulardan ibaret. Goýan mysalymy aşağıdaky linkden görüp bilersiňiz. Isleseňiz özüňiz synap çözüp bilersiňiz. Sonra ýyla çyksa sorap bilersiňiz. Inlik sapamyzy kökler ve köklerde amallara serederiz. Görüşýänçe.